Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Ýan Muradym kemde welaýatlary häkimleriniň atlaşmagynyň sany ulgy markaly iş maslahatyny içerdi. Maslahatda owakyjylyk toplumyna kemde welaýatlerde alınıp barýan işler bardaky meseleler garalyp, öňde durýan wezipeleriň ýerine ýetirilşi aral maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime de sanlyk omarkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda alınıp barýan işler, galla hatyryny toňky dänesine çenli ýygnap almak işleriniň gurulşy, döwleti tapşyrylaryny hasyl üçin gallaçylar bilen gadaplyşyklaryň öz wagtyna geçirilşi, urukdan boşan meýdanlarda sürmi işleriniň agreternik taraplara laýyk alınıp barýaşy barada hasabat berdi. Goýçy meýdanlaryna ýygyk işleri agreternik kadra laýyk gurulýar. Şonuň bilen bir wagtda ýetişdirilen yer almany, göýük bakçy we beýleki owagyjylyk ölümlerini ýygnap almak işleri ýerine getirmeli wezipeler laýyklykda berja edilýär. Şeýlekim wilayatyň uzak ýaýlaryna we düzlüklerine ekinlerini medeni zolaga geçirmek işleriniň gurulşy barada hasabat berildi. Şonuň ýalyda häkim şu ýyl wilayatda açylyp ulanagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşy işleriniň alınıp barýaşy barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, şu günler gyzgalaňly dowam edýän gallar ogy mögsüminiň diýip günlerini gowşatman, ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde tagallalaryň gaýrylmaly däldigine ölçekdi. Bu wagtda bugdaýy soňky dänesine çenli ýygnap almak üçin çereler görülmeliler. Şonuň ýalyda döwleti tapşyrylaryny hasyl üçin gallaçylar bilen hasaplaşyklar öz wagtyna geçirilmeliler diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hemde bu wagtda häkime birnäçe görkezmeler berdi. Urukdan boşan meýdanlarda sürmi işlerim agreternik taraplara laýyk alınıp barylmalylar. Hormat prezidentime de goýçy meýdanlaryna ýygyk işleriniň agreternik kadra putu laýyklykda alınıp barylmalygy barada aýdyp, bu işleriň milli baýlygymyz bolan büýük gymmatly ekiniň bol hasylyny almagy şertlenýärini aýtdy. Şoň görä döwlet başçylarymyz bu işlere ören jogapkärçilikli çemeleşmegi talap edip, burada birnäçe taşyklar berdi. Hormat prezidentime de owagyjylyk ölümlerini öndürjüleriň öňünde durýan mühim wezipeleriň biriniň halkymyzy özümizi öndürilýän yer alma, göýük bakçy we beýleki ölümler bilen üpçün etmekden ibaratlygyny öňe burada ýerine ýetirilýän işleri de ýakly tarap bilen guramaçylykly çemeleşilmeligi wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz wilayatyň uzak ýaýlalardaky ödüllüklerdäki ekinlerini medeni zolaga geçirmek işleriniň gurulşyna mühim ähmiýet bermegiň zerurdygyny belläp, burada haýal ýagallyga ýol berilmeli däldigini aýtdy. Hormat prezidentime de şu ýyl wilayatda açylyp ulanagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşy işleriniň alınıp baryşyny mundan meýläkde bir gözükçükde saklamak wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet başçylarymyz Balkan wilayatynyň häkimi Atakalliýew söz berdi. Häkim galla hasylyny soňky dänesine çenli ýygnap almak, döwlet tapşyrylaryny hasyl üçin gallaçylar bilen hasaplaşyklary wagtyna geçirmek, urukdan boşan meýdanlarda sürmi işlerini agreternik taraplara laýyk alyp barmak boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Şeýlekim wilayatyň goýçy meýdanlarynda ýygyk işleriniň agreternik kadra laýyk ýerine getirilýänligi, ýetişdirilen yer almany, göýük bakçy we beýleki owagyjylyk ölümlerini ýygnap almak ugruna himme çäreleriň görülýänligi barada aýdyldy. Şu günler wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna gany çogundurny ekmek işleri gyzgalaňly barýar. Bu gurda agreternik kadra laýyklykda ähli zerur işler geçirilýär. Şeýlekim şu ýyl wilayatda açylyp ulanagy berilmegi maksat edilýän medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda gurulşy işlerini bildirilýän taraplara laýyklykda öz möhletini ulanmagy tapşyrmak üçin zerur tagallalaryň edilýänligi aýdyldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, gallar ogy mögsüminde ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmegiň mühim talapdygyny bellädi. Şonuň bilen birlikde tapşyrylan hasyl üçin daýhanlar bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirmegi esasy wezipe hökümde ketgilendi. Urukdan boşan meýdanlarda bolsa sürmi işleri agreternik taraplara laýyk ýerine getirilmeliler. Döwlet başçylarymyz wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna, aýratynda goýçy eklen ýerlerde alınıp barýan ýygyk işleriniň agreternik kadralara we daýhançylygyň özüň tejribesine laýyk gelmelidigini, gany çogundurmagy ekişiniň ýokary hilli geçirilmelidigini belledi. Şu günler yer alma we göýük bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek hemde bir önümler bilen içerki wagtlary dolu üpçün etmek ugruna alınıp barýan işler mühim bolup durýar. Hormat prezidentime de wilayatyň çäklaryna gurulşyga alınıp barýan medeni durmuş we ölümçük maksatly desgarlarda dowam edýän gurulşy işlerini bir gözükçükde saklamagyň möhümdigini aýdyp, olaryň belirlenen möhletine we ýokary hil derejesinde ulanmagy berilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra döwlet başçylarymyz Daşoğuz wilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi.
Häkim vilayetde işleriň ýagdaýy, gallaryny toplumlaryny guramak, şol sanna galla hasylyny soňky dänesine çenli ýygnap almak, döwlete tapşyrylan hasyl üçin gallaçlar bilen hataplaşyklary öýg wagtyny geçirmek, urukdan boşan meýdanlarda türmi işlerini agreten kadra laýyk alyp barmak, goýça ýydyk etmek hemde şaly meýdanlaryna ýydyk işleriniň diýipkinlerini güýçlendirmek meseleleri boýunça alınıp bolýan çeýreler barada hatabat berdi. Şeýlegen häkim vilayetde yer almanyň göýek bakçakinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek hemde bu önümler bilen ýylatymyzy dolu üçin etmek boýunça giň göçerli işleriň alınıp bolýany barada giňişden maglumat berdi. Şeýle vilayetde gurulyp ulanaga berilmek meýilleşdirilen diýskalarda gurulşyk işleriniň diýipkinlerini güýçlendirmek ugruna zerur işler geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, vilayetde gallaryny ýokary guramaçyk derejesine geçirmegiň, tapşyrylan hasyl üçin gallaçlar bilen hataplaşyklary öýg wagtyna ýoly goýmagyň zerur talapdygyny bellädi. Şeýlegem urukdan boşan meýdanlarda türmi işleri agreten taraplara laýyk geçirilmeliler. Döwlet başlarma vilayetin goýça meýdanlaryna hatarary bejergisini geçirmek, öz üstüni tutmak, mineral dökünlerden imitlendirmek işlerini talap laýyk alyp barmak taşyrdy. Şonuň ýaly yer almanyň göýek bakçakinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek, zaýatsız ýygnap almak meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir. Şol wagtyň özünde vilayetin şaly kilen meýdanlaryna ýydyk işleri talap laýyk ýola goýulmalylar. Hormat prezidentime de vilayetde guruluşy alınıp bolýan medeni durmuş we öňümçük maksatly deskalaryň guruluşyk işleriniň diýipkinlerini ýoklandyrmak, olary belirlenen möhletlerde ulanmaga bermek meseleleriniň ýygyderli gödөгçülükde saklanmalygyny aýtdy. Bu wagtda häkime bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentime de Sanly Omarkaly Liwap vilayatynyň häkimi Amanyl söz berdi. Häkim vilayetde alınıp bolýan mögzümlerin owagçylyk işleriniň ýagdaýy, hususan döwlet tapşyrylan hasyl üçin gallaçlar bilen hataplaşyklary wagtyna geçirilişi, uzakda ýerleşen kabul ediş nokatlaryna kabul edilen galla hasylyny elevatorlary we ammarlary daşamak hemde ýerleşdirmek işleriniň talaba laýyk gurulşy, urukdan boşan meýdanlarda türmi işleriniň agreten taraplara laýyk alınıp barlyşy barada hatabat berdi. Şeýlekem goýça meýdanlaryna agreten taraplara laýyk derejede ýydyk etmek işleriniň ýagdaýy barada aýdyldy. Häzirki wagtda vilayetin ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň göýek bakçakinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek, ýetişdirilen hasyl öz wagtyny we ýetkisiz ýygnap almak hemde bazarlarda öňüm bolşygyny üçin etmäge munasyp goşun goşmak ugruna amala aşyrylýan toplumlaryň işler barada hem hatabat berildi. Vilayetin şaly kilen meýdanlaryna ýydyk işleri talaba laýyk dowam edýär. Häkim şeýlekem şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen diýskalarda alınıp bolýan gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada aýdyp, gurulşyklaryň ýokary hil derejesine üçin etmek we olary belirlenen möhletlerde ulanmaga tapşyrmak ugruna zerur işleriň ýerine getirilýänini habar berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, gallaryny ýokary hilli we gysga möhletde tamamlamak, tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklary öýg wagtyna geçirmek, ýygnalan galla hasylyny talaba laýyk saklamak işleriniň wajypdygyny öňçekdi. We bu wagtda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem urukdan boşan meýdanlarda türmi işleri agreten taraplara laýyk geçirilmelidir. Döwlet başlarma goýça we şaly kilen meýdanlarda wekillere talaba laýyk ýydyk edilmeligini bellädi. Hormat prezidentimiz bu gurdaky ýöňdebar tejribäni nazara alyp, hemde halkymyzyň daýhançylyk täplerine laýyk ýola goýmak wagtda anyk görkezmeler berdi. Daýhan ihlasy bilen ösürilip ýetişdirilen yer almany, göýek we bakçakinlerini öýg wagtyna hemde ýetkisiz ýygnap almak, bazarlarda öňüm bolşygyny üçin etmek wajypdyr. Şeýlekem döwlet başlarma vilayetin uzak ýaýlaryna we düzlüklerine ýerleşýän ekin meýdanlaryny medeni zorluğa geçirmek meselelerini alimy esasda öwrünmek taşyrdy. Hormat prezidentimiz şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň alınıp balyşyny bir gödөгçülükde saklamak wagtda häkime degişik görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayetining häkimi Anyl söz berdi. Häkim vilayetde alınıp bolýan işler, hususan galla hasylyny soňky dänesine çenli ýygnap almak işleriniň gurulşy, döwlete tapşyrylan hasyl üçin gallaçlar bilen hataplaşyklaryň wagtyna geçirilişi, urukdan boşan meýdanlarda türmi işleriniň agreten taraplara laýyk alınıp balyşy barada hatabat berdi. Goýça meýdanlaryna ýydyk işleri agreten kadra laýyk gurulýar. Şonuň bilen bir wagtda ýetişdirilen yer almany, göýek bakça we beýleki owagçylyk ýönümlerini ýygnap almak işleri ýerine getirilmeli wezipeler laýyklykda bir jaýdylýar. Şeýlekem şu günler ekrançyk meýdanlaryna dowam edýän gant çugundyryň ekmek işleriniň alınıp balyşy barada hatabat berildi. Bu ýurda agreten kadra laýyklykda ähli zerur işler geçirilýär. Häkim şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň alınıp balyşy barada hem hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, şu günleri gyzgylyňly dowam edýän Gallar ogy mögsüminiň diýipgini gowşatman ýöňde bilen wezipeler ýerine ýetirmekde tagallalaryň gaýrylmaly däldigini bellidi. Bu wagtda bugdoýy soňky däniň seçeni ýygnap almak üçin ähli zerur çäýerler görülmeliler. Şonuň ýaly döwlet tapşyrylan hasyl üçin gallaçylar bilen hataplaşyklar ýög wagtyna geçirilmeliler diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hem de bu wagtda häkimi birnäçe görkezmeler berdi. Orokdan boşan meydanlarda türüm işlerim agreten taraplara laýyk alınıp barylmalylar. Hormat prezidentime de gowçu meydanlaryna ýygyk işleriniň agreten kadrlara putur aýaklykda alınıp barylmalygy barada aýdyp, munyň ähmetini bellidi. Döwlet başçylarymyz bu işlere ýüren jogapkärçilikli çemeleşmek talap edip, burda birnäçe taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz wabaglyk öýünlerini ýöndürjüleriň öňünde durýan mühim wezipeleriň biriniň ýylatymyzy ýödümizde ýöndürilen ýer alma, göýük bakçy we beýlik öňünlerden ipsiz etmekden abaratdygyny öňe çekip, bu wagtda ýerine ýetirilen işlere ýakyn taraplaryň guramaçylykly çemeleşilmeligini aýtdy, hemde degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyz şu ýyl vilayetde açylyp ulanmagy bermek meýleşdirilen medeni durmuş we öýümçük maksatly desgalarda guruluşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödöçlükde saklamak babatda hem häkimi anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda obagçylyk işleriniň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Vilayetlerde galla hasylyny soňky däniň seçeni ýygnap almak işlerini uly ünsürliýär. Döwlete tapşyrylan bugdoý hasyl üçin ýönim öňürjüler bilen hataplaşyklar wagtyna geçirilýär. Orokdan boşan meýdanlarda türüm işleri agreten taraplara laýyk dowam edýär. Dewletlerde gowçu meýdanlaryna ýygyk işlerim agreten kadra laýyklykda geçirilýär. Şonuň bilen birlikde vilayetlerde ýetişdirilen ýer almany, göýük bakçy we beýleki obagçylyk ýönümlerini ýygnap almak işlerini möhüm ähmet berilýär. Daşoğuz ve Lewap vilayetlerinin şahly meýdanlaryna agreten kanyň taraplarına laýyklykda ýygyk işler dowam edýär. Şeýlekem Balkan we Mary vilayetlerine gant şoňundaryň ekşi baty depkinlerde alınıp barylýar. Şonuň ýaly vice-premier döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda ýerleriň meliorativ ýagdaýlaryny gowlandyrmak, suw serişlerini rejeli peýdalanmak we ýurdumyzda suwçynçylyk boýunça işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Şeýlekem vilayetleriň uzak ýerlerine we düzlüklerindäki ekrançyk meýdanlaryny medeni dolaga geçirmek boýunça işleriň gurulşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýerlerde obagçylyk işleriniň alınıp baryşyna, gowça agreten kadra laýyklykda ýygyk etmekde alınıp barýan işlere nägilelik bildirdi. Hemde işleriň depkinlerini ýoklandyrmagy bir talap etdi. Döwlet başçylarymyz ekrançyk medeniýetini gowlandyrmak, işleriň netijelerini gazanmak, ýer kadastraryny taýýarlamak, tokumlaryň ýerli toprak gowa şertlerine laýyk gelýän ýokary hasyl berýän görnüşlerini taýlamak, täsir tehnologiýalary ulanmak arkaly suwdan rejeli peýdalanmak boýunça teklipleri ýakyn wagtda taýýarlamak bilen baglanyşykly häkimlere anyk taşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyz öňde gelen wezipeleriň mühim ähmete ýetigini öňe çekip, bu işleriň ýerine getirmegine bir gödöçlük etmek babatda vice-premieri degişli görkezmeler berdi. Arkadagy serdarymyz Gallar ogyny ýokary kildi we gyýytgy möhletde üstünlükli tamamlamak, tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklary ýög wagtyna geçirmek meselelerining ýygyderli gödöçlükde saklanmalygyny taşyrdy. Döwlet başçylarymyz geljekki bol hasylyň düýbini tutmak, orokdan boşan meýdanlarda türüm işlerini ýokary hilde geçirmek, vilayetleriň gowçu meýdanlaryna ýygyk işleriniň agreten kadrana laýyklykda alınıp baryşyna gödöçlük etmek, ýetişdirilen ýer almany, göýük bakçy we beýleki obagçylyk ýönümlerini ýygnap almak boýunça zerur tagallalaryň edilmeligi babatda degişli görkezmeler berdi. Daşoğuz we Lewap vilayetleriniň şahly meýdanlaryna ýygyk etmek işleri Balkan we Mary vilayetlerine gant şoňundaryň ekşi bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp barylmalylar. Döwlet başçylarymyz suwy rejeli peýdalanmak meselelerine häzirki zaman almy we milli daýhançyk täpleri esasynda çemeleşilmeligini aýtdy. Hemde suwçynçylyk babatda vice-premieri birnäçe anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de vilayetleriň uzak ýerlerdeäki we düzlüklerdäki ekrançyk meýdanlaryny medeni dolaga geçirmek, ekrançyk medeniýetini ýoklandyrmak, topragyň hasyllygyny artdyrmak, ekin dolanşygyna geçmek bilen bagly işleri düýpli serjermek bilen baglanyşykly ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasaryna hemde vilayetleriň häkimlerine anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, Gazagystanyň bugdoýuny we un ýönümlerini Owganstana hemde Owganstanyň siwilen beýleki ýurtlary bermekde, lilikdäki hyzmatdaşlygy ýola goýmak boýunça alınıp barýan işler barada habar berdi. Hyzmatda Türkmenistanyň we Gazagstan Respublikasynyň gatnaşmagyna Mary vilayetiniň Terketabat etrawynaky Çemenabat maldarçylyk gojalygyna 100 000 tonna bugdoý saklamagyny ýetilenlen elevatory hemde oňa gerek bolan haltalary öndürýän öňümçügi gurmak maksat edilýär. Bu işleri paýly gatnaşyk esasynda amala aşyrmak meýleşdirilýär.
Hormat prezidentime de beýişleriň Sewitin ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyky ösdürmekde, şol sanyna Owganistanyň ykdysat taýdan dikeldilmegine ýardam bermekde ähmet edigini belläp, hüdülünün teklibi içgin öwrenmek babatda degişi işleri alyp barmak tapşyrdy. Döwlet başlarmada ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmegiň ilkinji nowbatdaky talapdygyny aýdyp, olaryň ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösdürmekde, ilatyň ýaşaýyş durmuşyny hasy gowlandyrmakda alınıp balyan işlerde möhüm orun eýleýänini belledi. Hormat prezidentimiz sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa atnaşanlara bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkarar watanymyzyň arwaçlygynyň bähbedine alyp barýan işlerini üstünlikleri arzu etdi. Hormat prezidentimiz Eferdar Berdimuhamedov Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joseph Biden'a hemde ýurdun ähli halkyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň garaşsylyk güni münasibetli ýürekden gutdawlaryny bu iň gowy arzuwlaryny ýiberdi. Döwlet başlarymyz öz hatyny Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky özara hormat goýmak, düşünişmek hemde inançmak gelgülerini esaslanýan dostluk we özara bähfit gatnaşyklary mundan beýlegem kämilleşdirmäge ıgrarlygyny beýan etdi. Hormat prezidentimiz ýakynda mümkinçilikden peýdalanyp prezident Joseph Biden'a tüýstürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowançlyk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň halkyna bolsa parahatçylyk mundan beýlegem öňe gitmek we awadançylyk arzuw etdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary Daşary işler ministriniň Aşgabatda iş tapary bilen gelen bütün dünýä sewda guramasynyň baş direktorynyň ornmatary Chan Sianchen bilen duşy geçirildi. Duşun dowamyna soňky ýyllarda Türkmenistanyň we bütün dünýä sewda guramasynyň arasynda gatnaşyklaryň iş ýeňleşdirileni bellendi. Ma'lum bolýary şu ýylyň fevralynda bütün dünýä sewda guramasynyň baş keňeşiniň dowamyna Türkmen tarapy Marrakeş ulalaşygynyň 10-njy maddasyna laýyklykda bütün dünýä sewda guramasynyň agdalygyna girmek üçin resmi taýdan talapnamasyny berdi. Netijelere görä bütün dünýä sewda guramasynyň baş keňeşiniň agda ýurtlar tarapyndan bir agdan Türkmenistanyň talapnamasy gollandy hemde oňa goşulýan ýurt derejesiniň berilmegi barada çözgüt kabul edildi. Daşary siýasat edarasynyň ýol başdy. Bütün dünýä sewda guramasynyň sekretariatyna hemde Türkmenistanyň talapnamasyny gollan agda ýurtlara tüýsürekden hoşallygyny bildirdi. Şeýle hem häzirki zaman dünýäsini ykdysadyýetyň ählimumlaşdyrylmagynyň ähmiýetiniň ösýänligi barada atarly. Türkmen tarapy guramaň baş direktorynyň ornwasaryna bütün dünýä sewda guramasyna girmek üçin ýurtda alınıp barylan taýýarlyk işler barada maglumat berdi. Bu işler milli kanun çykarjylyk binýadyň daşary siýasy işleň we kadalan kämilleşdirmegini hemde köpçüliklerini habar beriş serişdiler arkaly ilatyň we iş toparlaryň arasynda düşünürşi işleň geçirilmegini öz içine alýan. Şuun paýtatymyzyň ýyllyk mehmanhanasyna gahrman arkadamyzyň ýoly goýun saglyk goraýyş boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini Türkmenistan bilen bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň arasynda 30 ýyl dowam edýän ygtybarly hyzmatdaşlyk münasibetli Merkezi Aziýada bütüwi saglyk konsepsiýasyny ilerletmek boýunça utgoşkly görnüşde ýokary derejede sewit maslahat duşy geçirildi. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginiň bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewit idaresi bilen bilelikde guran ýürütülüşdirilen forumynyň işine awraýly halkara we sewit guramalarynyň wekilleri, halkara bilermenleri hemde Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň hünärmenleri gatnaşdylar. Merkezi Aziýada adamlaryň saglygyny, haýwanat dünýäsini, daş gurşaw goramagy gönükdirilen betegi saglyk konsepsiýasyny aralyp maslahatlaşmak, bu urda hyzmatdaşlygy putulandyrmak üçin halkara düzümleri birleşdirmek bu maslahat duşunyň esasy maksady boldy. Forumda gahrman arkadamyzyň ýoly goýun saglyk goraýyş boýunça bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlanyň häzirki döwürde hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýänligi aýratyn bellenildi. İl saglygy ýurt baýlygy diýen şygardan ugranyp diýärmede saglyk goraýyşçylygyny kämilleşdirmek, pudoň düzümlerini döwrewaplaşdyrmak, ilaty edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşini giňeltmek, hilini ýokarlandyrmak boýunça giňerimli işler durmuşa geçirilýär. Şu köp orly saglyk döwlet maksatnamasynyň amala aşyrylmagyny netijesinde ýurdumyzda burada bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň maslahatlaryny hemde milli kanunçylyga laýyklykda işlenip taýýarlanan möhüm maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Dürli keselden öňüni almak, anyklamak we bejermek boýunça giňerimli işler alınıp barylýar.
Maslahatın çäklerini Merkez Aziýada bütew saglyk maksatnamasyny durmuşa geçirmek üçin milli iler tutulýan uğurlary düşünmek. Merkez Aziýada bütew saglyk uğruna hyzmatdaşlyk, adamyň haýwanat dünýäsiniň we daş gurşagyň özara gatnaşygyny hyzmatdaşlygy puhtalandyrmak üçin halkara düzümden tagallalaryny birleşdirmek diýen uğurlar boýunça meclisler geçirildi. Olaň dowamyna ýürütüleşdirilen idaralaryň arasyna hyzmatdaşlygy ýoly goýmak meselelerine garaldy. Adamlaryň öý hemde ýabana haýwanyň saglygy bilen daş gurşagyň şol sana giň ekologymlaryň ýagdaýynyň arasyndaky berk ara baglanşyk meselesine aýratyn üns berildi. Şonuň bilen barlykda ýurdumyzda keselliň öňüni almak, adamlaryň saglygyny gorumak maksady bilen azyk önümleriniň hiline hemde howpsuzlygyna berk gözegçilik edilýänligi, diýärmiziň ähli künjeklerini ilaty arasy agyz suw bilen öpçün etmek üçin giňerimli işlen geçirilýän bellenildi. Wekiliýetiň agzalary türkmen kardeşleri bilen Merkez Aziýada saglyk we awadançylygy gollamak ugruna 2022-2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň tatlamasy boýunça pikir alýşdylar. Bilelikdäki ýalaşyklary durmuşa geçirmek çaltlandyrmak maksady bilen ýokary derejedäki duşuşyklary ýygydarly guramak meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Forumda jemleýe resminama kabul edilip, onu ýurtlaryň bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň çäklerini bilelikdäki tagallalar üçin esasy uğurlar berkidildi. Duşu gatnaşyjylar, hormatly prezidentimiz şu forumyň türkmen paýtagtyna ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegine beren gollagy üçin tüý sürekden hoşarlyklaryny beýan edip, bu sebit maslahatynyň Merkez Aziýa ýurtlar bilen bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň saglyk goraýyş ulgamyna hyzmatdaşlygynyň mundan beýlekde ösdürilmek üçin möhüm tergip boljakdygyny kanagatlanma bilen bellädiler. Меня зовут Дмитрий Шлапаченко, я постоянный координатор ООН. Men Dmitri Шлапаченko, Birleşmiş Milletler Guramasynyň Türkmenistana hemýeşilik gutgoşduruşdy. Häzirki forum Türkmenistanyň gadynyň üstünliklerini, hususan saglyk ulgamyna ýeten belin sepkitleriniň özgürşi suwtamasydyr diýip ynamly aýdasyn gelýär. Saglyk ulgamyna Türkmenistanyň geljeginiň uludygyny ýurtda urulan häzirki zaman ülümlerine laýyk gelýän merkeller alınıp barlayan giňerimli işlerem aýdym görkezýär. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň saglyk ulgamynyňky düýpli özgertmeleri üstünlikleri üçin edýär. Kardeşlerimiz bilen gurrun edilýän orada pikir alýşmagy giň mümkinçilik dördürli. Ol biziň işimizi öňe güçlü gadanmaga ýardym eder. Şeýle mümkinçiligiň türkmen paýtagtyna döremegi Türkmenistanyň halkara awraýynyň belendi götürilýärdigini suwd edýär. Saglyk ulgamyny Türkmenistan lukmanlaryň, alimlaryň, hünärmenleriň ýokary işçiligi aýdym duýulýar. Dürli urdaky ilmi işleri, ýokary derejedäki kesel bejerişi geçirmek, tejribeler baýlaşdyrmak üçin Türkmenistanyň ähli şertler bar. Hyzmatdaşlygyň ul ösüşleri beslenmegine dördilen mümkinçilik üçin hormatly prezidente hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Men bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýolbaşçysy Yegor Zaytsew. Bugünkü şäher hyzmatdaşlygyň ýokary derejede ösýänligini görkezýär. Iler tutulýan uğurlar, şol sany bilelikdäki möhüm taslamalar durmuşa geçirmekde köpüýişir edilýär. Bu wagtda bize berýän gollaw üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Biziň gatnaşyklarymyzyň ýokary derejede ösdürilmegine ýardym etjek işleriň amalaşdyrylmagy aýratyn bellälikdir. Gatnaşyklaryň ösdürilmegine ul üns berýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Häzirki wagtda Türkmenistanyň özgertmeler hemmeleri gyzyklandyrýar. Türkmenistanyň ykdysadyň durnukda düşü, ýakly ulardaky üstünlikler netijeli gatnaşyklara bolan gyzyklanmagyny artdyrýar. Bu ýagdaý bähwitli tüýede başlangyçlara badylyk bolýar. Sag bolun. Ýurdumyzda ýokary sepkitleri eýleýän karhanlaryň arasyna Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň, Türkmen derman senagat birleşiginiň ziýanlylandyrylan sargy serişlerini öndürýän karhanasy bar. Daşaw şäherine ýerleşýän bu karhanada halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň tapşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirmek üçin ähli çäler görülýär. Munyň şeýledigini karhanada alınıp barlayan işlerem dolu şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna saglyk goraýyş we derman senaty puwdagyny ul özgertmeler amal aşyrylyp, täze netijeler gazanylýar. Ulgamda ulanylmagy taşyrylan hemem durky düýpli täzelenen döwre binalar ata watanymyzyň beýik ösüşlerine münasip goşun hoşýarlar. Şeýle beýik özgertmelerin ajaýyp ösüşlerini göz başynda bolsa, hormatly prezidentimiziň bimeçör peýdalanýa
Kerhana 4 bölümden ibaret bolup olur ağırtma, gipsleyici, dokumaççılık, leykoplaster we bent bölümlerinden durýar. Kerhananyň bu bölümlerine hasa, ziýansızlandyrılan hasa, gipsli hasanyň aşagyna taralýan süýüm, ziýansızlandyrılan ýapgy, maýşyk, sargy, korset, dyýdlyk, goşurlyk, leykoplaster, ýara plaster, sanjym plaster ýaly önümleri öndürilýär. Türkmen Derman Senagat Birleşiginiň kerhanalaryna dünýäniň iň kämil tehnologiýalarynyň baş çykaryp bilýän täze neslin kemale gelmegi, kerhanada öndürilýän önümleriň ösüni ýokary islige münasip bolmagyny öpçün edýär. Hormatly prezidentimiziň adamlar hakyndaky aladasy döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryň biri bolup durýar. Şonuň üçin hem il saglygynyň, ýurt baýlygyny deňelýän mekany bolan güneşli diýarymyzda geljek üçin belent maksatlary göz öňüne tutulýar. Hormatly amlar, numarsa yurdumyzyň welaýatlaryna bu paýtagtymyz Aşgabatda 4-nji iýulda saat 20-den 5-nji iýulda saat 20-nji bolajak barada Türkmenistanyň howa maglumat tollugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyna bulut howa bolup, Limrad kulmatardan teleskont 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 17-20 gradus, gündüzüne 28-33 gradus, kenar taraplarına bolsa 23-28 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna bulut howa bolup, Limrad kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 20-25 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Mar welaýatyna çykywa bolup, Demirata kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 21-26 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Liwap welaýatyna çykywa bolup, Demirata kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 20-25 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, kulmatardan teleskont 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut howa bolup, Demirata kulmatardan teleskont 12-14 metre ýetýän şemal ufer howa gejesine 22-24 gradus, gündüzüne 31-33 gradus maýl bolar. Yurdumyz boýunça iýul aýynyň 5-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar. Ediz watanaşlar, tomuz pastyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pastynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýetişoklisinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik arasyçylyk tertip tutumlaryny berja etmegini maksat berýär. Nähwan ileşär, bulary berja etseňiz, ýylyň istenlik pastyny öz saglygyňyzda gorap bilersiňiz. Mehmadymlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçly döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeretlenýär. Ähli tüşeriň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolyň, ediz adamlar.